Tejenler ne men ya? Düşünmedim de şu. Ahmet, sen aňaryň Hindistana degen yer barmy? Aslında Hawa. yok, Hindistan'a degen yerim, uryan yerim yok. Yani Tejenler. Ha, onu ağam sen Hindiçe bilýärmi? Yok. Onu näme ağam köp aýdymlan Hind aýdym bolup bara türkmençe bolsa da Hinda ýakyn. Tejen ikinci Hindistan'ı yeşledim mi? Ne köp aydımçılarmadan Tejenni aydımçılar aydanladı Hindiya yakın ile. Tejenin köp aydım. Tejen aydınlarının aytdana diýilenle. Yine de şol Hindiya yakın aydınlar. Gel yanıma, gel yanıma, gel mucimalım. Hayt aydımın alanda Tejene yakın olgan. Yine belli halifamız Urvan Kurbek. Şonu sonra verenler ne diyeyim? Maňa konservatoriýa niden açtak bolar diýip menden sorasalar diýe Tejeni açardım diýer. Şoň üçin Tejen bir Hindiýa ýakyn aýdymlar gowy. Yani menem şol esasynda aýdýan Hindiler Tejenden ogurlady, şosuny diýär, dogrymy ağam? yok. Ha? Tejenler nämen ya? Düşünmedim de şu. Hindiler şosuny gody. Tejenden ogurlady diýerler bilen, şo dogrymy ağam? Doğrudur. Sitarada Tejen'den çıkanlar.